Çorbaly gürrüň. Yhlas edip enemiz şu gün çorba bişirdi. Çorbasyn orta goýup, jüýjelerin üýşürdi. Kimsi agaç çemçeli, kimsi demir galamly, her kim katdyna görä öz pähimini almaly. Çala garyn doýansoň, ine gürrüň başlanýar, nahara at dakylýar, goh-galmagal güýçlenýär. Biri diýýär naharyň duzy kemräk düşüpdir. Biri diýýär wah çorba az gaýnap ir düşüpdir. Biri diýýär burçy az, biri diýýär ýagy kem, biri diýýär duz kessin kertop pomodory kem. Enem bolsa bilip dur çorbanyň ýetmezini. Çorbany çorba edýän bir dogram etligini.